100 metreçeli kuyu gaz berýänmiz. Mana şu suratdaky zat bolýar şul. Şu klientimizin zakaz eden zatlary gelip düşdi. Bugün Daşlavada geldik. Ayın 16'sı 2026. Mana bularam düşürülen yükler hemmes geldi. Bulam şkaturka sepýänmiz. Şlangalary. Bu görýänizde beton pompamız 30 metre uzunluğuna gidiyor. Hormatly indi şu savandamyzy yükümizin ýanyna şu zatlary goşýas häzir ne beton pompa ýanyň zatlary bilen bir mene şu kerpiçdaba dolan doganymyza ulakan 3000 manatlyk bir sanak kolonkamyz sowgat Biznes Türkmenistan kanalynyň adynan dowam edýäs. Lewap vilayatynyň Saýda etrafyndan şu an yüklerimiz vardı birazrak. Onları yükledik. Maşinimizin içinde şu an kerpiç zavod var. Generatörde işleye polnu. Şonu yal edip komplektasiya ettirdi dostumuz. Polşadan durup Vefa dostumuzun zakazı bular dostlar. Käbir yükler 10 gün 15 gün öňrek geldi. Käbir yükler bolsanym giç geldi. Indi şu an toplap hemmesini asta ýola taýýarlyk görüp oturýarys dostlar. Şu gün eltip gowşuranymyzy oğlum ödü gider yanında polnu yükleri dastavka edip bererler ve videonun dolduğunu görseniz hemme zadın abzorlarını görürsünüz dostlar. Komentarlarda yazın. İň esas hanım dostlar 100 metreçeli yeri burid edip berýän aparatymyzam gelendir. Köpler sonra şu aparaty yakında nesip bolsa ne edip işlençinem hökman suratda goýaryn. Eger komentarlarda yazın size gyzykly bolsa beton pompanyň işleyişini, kerpiç zavodynyň işleyişlerini Biznes Türkmenistan kanalından ayrılmaň. Hökman suratda goýaryn. Indi bolsanym geze oğluma geçirýän. Bugün Daşlavada geldik. Ayın 16'sı 2026. Taýdan gelen yüklerimizi hazır sizlere abzorda görkezýäs. Ýör. Mana bularam düşürülen yükler hemmes geldi. Bulaňyň düzülen görnüşinden paýlaşalmy dostlar. Indi kezek gelemizde düzülen görnüşinden paýlaşarys. Bulam şkaturka sepýänmiz. Şlangalary tirçe adam var. Diesel işlerdi. Mana bäzide şu klientimizin zakaz eden zatlary gelip düşdi. Kerpiç zavod. Görýäňiz, bulam şalkasy. Mayda süýdeler hem ýandadyr. Mana bulam kerpiç zavodynyň mayda süýdeleri. Yanında gelýän zatlary, külçlerine çele yanında gelýär dostlar. Mana külçlerine çele yanında gelýärdir. Bakıyor kötü. Yine. Hem zat yanında gelýär. Kerpiç zavodun özü barda bir görnüşem barda. Bu ikinci görnüş, bulam birinci görnüş. Üçüncü hem arada 3 tane görnüş var. Bulam uşalkasy. Mana bu görýänizde beton pompamız 30 metre uzunluğuna gidiyor. 15 metre ýokara çykarp berýär. Berilýär truba zaten beton pompa. Diesel'ın içinde. Akümülatör da değil, mesela yanında gelýär. Yanında gelen trubalar var, ona mazı görkez geçen. Mana trubalary. Mana şu suratdaky görýäňiz 100 metreçeli kuyu gaz berýänmiz. Mana şu suratdaky zat bolýar şul. Ine. 100 metreçeli gaz berýär. Mana şu uçlary. Mana. Uçlary. Mana bärden trubalar var. 100 metreçe usaklyk berýär. Mana. Bulam trubalary. Mana dostlar, bulam divizok. 300 voltluk divizyonumuz bulam mana. Bulam dize. Bulam biz Türkmenistan adylan padarkamız. Beton gadymyz. Dekar üçin bulam kolonkamız. Mana. Mana bu görýänizde vibrator beton zadyň içine goýan. İçinde köpük zat ýa hawa zat goýanak. Zatdan işleýişden görmek isleýäňizmi? Anam komentarýada zatda bellek geçin. Indiki videoda şona paýlaşýan.